Üçlenji jelese Bidatlary tanymaklyk hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Bu gije şon mowzugyň özi bidgatlaryň üstüne. Iki gije bäri gürrüň edip gelýäs. Öten agşam bidgatyň teleke zatlygynyň hakynda Allah tebarek we taala Rabbym öz pak kelamynda şoň hakynda inçeme aýat nazyl edipdir. Ki şoň münäsanagyny arada okyp Müfessirleň gowullaryna görä bidgat dinde ýok zady baýalyk edip, sogap bolmadyk zady sogap ýalyk edip amal etmeklik ýa şoňa fetwa bermekligiň nagadar bir ulakan gürrüňligi bize belli boldy. Bu gije Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biziň mähbub pygamberimiz-da şuň hakynda öz ummatyny gaty gorkuzypdyr. Nämeden gorkuzypdyr? Şundan gorkuzypdyr ki, mebada meň aýdandan çykyp, öz haheşatyňyza görä, öz ýürek islegligiňize görä, öz seligahaýy şahsyňyza görä bir zady din, ybadat, sogap diýip, de siz bara hem şony özüňize ýol tutanamaň, tutunamaň diýip gaty gorkuzypdyr. Ez jümle Seýi Buharyda hadys gelýär. Pygamber sallam aýdypdyr, Kullukum ýedhulul jenne illa men aba. Siziň hemmejeňiz, eý meniň ummatym, meniň ýaranlam, hemmejeňiz siziň jennete girjek, illa men aba. Meger ol adam ki inkar etse diýdi diýip. Sahabalar soraman goýmapdyr. Kale we men ýa'ba ýa Resulullah. Kim inkar etýär? Inkar eden adam kim? O şahs bir adam ki sen pygamber dä diýip aýtsa, Oke on bu tefsiri bolup başarmaýar. Şo ol adam ki köle musulman diýip bolmaýar. Galu we men ya'ba ya Resulullah. Ya Resulullah sen inkar eden adam kim? Peygamber aýtdy diýe men ata'ani dakhalal jenne. Her kim meň aýdanyma görä bolsa, meň sünnetime mutabyk bolsa, şol jennete girjek. We men asani faqad aba. Her kim meň aýdandan çyksa, meň sünnetimden çyksa, şo meni inkar eden adam diýdi Hudaý. Ýani etmesizligi Pygamber aleyhisselam gaýym makamy inkar karar beripdir. Otam şo taýdan sünneti kenara goýup, bidgata taby bolup, pygamberiň aýtmadyk zadyny ýa aýdan zadynyň gapdalynda başga bir zat goşup, başga bir tertip düzüp, onda-da bary sogap diýip öz araňda amal etmeklik nagadar adamy Hudaý Tagalaň gözünden düşürjek. Sunan Ibn Majada Bab ijtinabil bid'a wal jedel jedelde gelipdir ki Pygamber sallallahu hadis aýtýar, Aballahu en ýakbala amala sahibi bid'a hatta yeda'a bid'atahu. Ta zamany ki bir bidgata mubtala adam bidgatyndan el çekmese, Allah tebarek we taala şoňa towfyk tawba berjek aýdypdyr. Ta zamany ki bir adam öz bidgaty amalyny mana hem terk etmese, Allah tebarek we taala şonuň tobasyny kabul etmekden inkar etýär. E bärde toba etýän, estagfirullah, estagfirullah diýä, emma bidgaty amallary etip gezipýär. Şerigatda ýok zatlary sogap diýip gezipýär. Şol adam tazamany ki, şu öz bidgatyndan el çekmese, Allah tebarek we taala şonuň tobasyny kabul etjek diýipdir. Mecmu'uz Zawaidda ýene-de şuňa meňzeş hadys gelýär. Enes ibn Malik radıyallahu anhu Rawi, Innallaha hajabet tewbe an kulli sahibi bid'a. Allah tebarek we taala ol bir adamy ki bidgatlara mubtala bolup gezipýär, şol adama towfygy toba bermeýär diýdi. Imam Tirmizi rahmetullahi aleý bular şol 300-nji, 400-nji, 500-nji tagryban 1000 ýyldan mundan owal geçen adamlar Şo zamandan şolar Pygamber aleyhisselam hadyslaryn üýşürip, ummata gorkuzypdyrlar ki, mebada siz öz hahyşatyňyza mubtala bolup-da, Pygamberiň aýtmadyk zadyny bi unwana din-u ybadat-u sogap bir amal döredamaň diýip gorkuzypdyrlar. Ymam Tirmizi rahmetullahi aleý, Sunen Tirmiziden Babu ma ja fil fil ahzi bil sunneti we ijtamil bida'da getiripdir. We iyyakum we muhdesatil umur. Pygamber aleyhisselam aýtýar, gaty gorkuň jedid dörän zatlardan diýipdir. O näme diýip? Fe inne kulle muhdesetin bid'a. Her bir jedid dörän zat dinna, benamy dini ibadet pygamberiň aýdanyna ters, aýtmadyk zadyny bir jedid bir amal döretmeklik oňa bidgat diýilýär. We kullu bid'atin dalala we her bir bidgatyň özi näme bir gomrahi we kullu dalaletin finnar her bir gomrahi de pygamber näme diýip otda diýipdir. O zaman şu taýdan Jedid bir zatlary, dinda, diýanatda, Kuranda, sünnetde, mezhepde ýok zatlary, gelip-de bara hem şon bolmany sawap, amal etmeklik, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Ve kullu bid'atin zalale. Gumrahi şo diýipdir. Ve kullu zalaletin finnar. Her bir gumrahi da otda diýipdir Hudaý saklasyn. On barada bir behs bar ýöne bid'at hasene diýip bir gürrüň çykarypdyrlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem kullu bid'atin zalale. her bir jedid dörän zat bidgat diýipdir. Onda sen bidgat hasene diýmäň näme? Bidgat hasenäň birçe däne tärifi bolup başarýar. Bir zada bidgat hasene diýseň bolýar. O-da näme? Fukahala, mujtehitle Kurandan, sünnetden, şondan istinbatan bir zada fetwa beren bolsa, şonuň aňyrsynda delil bar, zahyr görnüp duran zat ýok. Eger mezhepde fukaha mujtehidinleň aýdan zadyna görä aňyrda bir fetwa bolsa, hä, şoňa bidgat hasene diýseň boljak. Ýogsam bidgat diýerler, şol ol zahyram bir oňa lefzen bidgat diýilýär aslynda. Aslynda hakykatynda aňyrynda bir delil bar, maňa saňa görünmän dur. Bidgat hasene, bidgat hasene diýip, entejik bolsa bir zat bolsa bidgat hasene ahym diýmekligi ol wagty maňa saňa şol bidgat hasene bolup başarýar ki fukahalardan, mujtehidinlerden Hanefi mezhebiň muteber kitaplarynda Kurandan, sünnetden bena bir istinbat, şoňa näme fukahalar fetwa beren bolsa. Onda näme yaparyn? Bire fetwa beren bolsa, ikilenjiden-de şo fetwa berlen zat, şo aýd, şo amal edilýän zat, şo fetwa berlene görä bolsa. Näme kem Mawludhani aýlary bolanda, bulaň Mawludhani aýlary bolanda Hanefi mezhepde falany Mawludhani bar diýipdir, falany bar diýipdir. Hanefi mezhepden delil getirýärler. O sen Hanefi mezhepden delil getirýäň. Şo taýdaky berlen fetwa bilen siziň edip beren Mawludhanyňyz zemin ta asman farky bar. Olara pygamberiň bolan gün diýip bir gün şo gün bir tamamy mejalisi diniň şeraýatyny Temmalahym hefz edip, goryp bir jelese tutjak bolsaňyz, tutagaň diýipdirler. Şoňa şähet-de gonjaýyş bar diýipdirler. Indi sen şu wagt Mejalisy Hatym Buhary bolýar Zahydanda töwerekde. Wagty Mejalisy Hatym Buhary bolup, Sahih Buharyň jelesesi bola-bola, şo taýda halafy şerg zatlar bolsa, aý şo jelesä dogry diýip bolarmy? Heli erkek gatyşsa, hin şo jelesä. Dogry diýip bolarmy şoňa? Biziň aslynda şu tarawamyz, ki şerigatyň buýran zady, şu şerigatyň buýran zadynda gelip biz şo heleýle bilen bile namaz okaýsak bolarmy? Biz tarawa okyp otyrys, birden-de pygambaryň ruhy geldi, ha, turuň, ha, turuň diýip, üç rekat oturwajdan soňra göýäň alybersek ki, aýa şu delil bolarmy ki, şu biziň üç rekat oturwajymyz dogry bolsun? Mawlud hany diýip, bir gün pygambaryň bolan güni diýip, bir jelese tutmaklyga ijaza beripdir. Emma ol şeraýatlar ki, şu taýda fukahalar, mujtehidler goýupdyrlar, olar bu zamanyň okynýan Mawlud hanyna äslen dogry gelenok. Muň hakynda juda gany inşallah men erte agşam bolsa bäs edeýin. Näme bidgat hasene diýilýär? Bid'atun fid-din we bid'atun lid-din diýip bir däne bäs bar inşallah men başardygym ony açyklap bereýin size. Ýöne şurada ulakan bir tehdit bar. Sahih Buharyda Kitab-ut Tefsir ýaňky 116-njy, 117-nji aýat Sure-i Maidede şo tada Pygamber Hudaý salam bir hadysyn getiripdir. Hadysyndan karar Pygamber Hudaý salam kyýamat bolandan soňra ol Howzy Köwseriň öwünde du öz ummatyny suwa ýakjak bolup, suw berjek bolup suwsap duran adamlara. Şonda Pygamber sallam görýär, bir süri öz ummatylaryndan, ýaranlaryndan jähenneme garşy alyp barýarlar. Osam şondan ýaňkylaryň öwünden çykyp, Bulary nirä alyp barýarsyňyz? Bulary nirä alyp barýarsyňyz? O sahabi, o sahabi, bular meň ýaranym, bular meň ummatymdan, bular meň adamlarymdan, bulary nirä alyp barýaň diýip, perişdelere gygyranda, şonda Allah Tagalaň tarapyndan ýa perişdeleriň tarapyndan elam bolýar ki, Inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Eý Resuly Huda, sen bilmeýäň bu seň ummat diýip duran adamlaň senden soňra näme-nämäni döretdiler. Dinde ýok zatlary din diýip döretdiler. Seň sünnetleňi kenara goýup, benamy bidgat hasene ýene bir zat diýip, ýok-ýok zatlary dinde döretdiler. Sen habaryň ýok bular seň näme edenden diýip aýtjaklar diýip pygamberimize. Pygamberimiz şonda näme jogap berse gowy. Suhkan limen gaýýara ba'di. Daş bolsun ol adamy ki, meniň sünnetimi menden soňra üýtgedipdir diýip, Pygamber Hudaý sallam hatda şol adamlardan ýüz öwürjekdir. Otam şo taýdan bedgat diýenleri bir ady günä däl. Pygamber aleyhissalatü ulakan ummatynyň bir daýanýan ýeri näme? Pygamber sallam şefaaty. Imanly gitseň, ehýanan günäň kän bolsa, jähenneme garşy alyp gitme bolduka, Şo tada Pygamber Hudaý Allah Taalanyň emri, eradasy bilen, rezaýaty bilen Allah Taala pygamberimiz şefaat etjek. Şuhadalar şefaat etjek. Awunjak oglanlar şefaat etjek. Hafyzany Kuran şefaat etjek. Emma ol bir adamlar ki bedgata mubtala bolup durar, bedgat edip gezip ýärler, şol adamlara pygamberiň şefaaty nesip etjek. Pygamber sallam aýtýar, Allama Şatibi rahmetullahi aleýhiň El-I'tisam diýip bir kitaby bar. Şonda getiripdir. Pygamberimiz aýtýar, Hallat şefaati li ummati illa sahibi bid'at. Meň ummatym şefaat, meň şefaatym öz ummatyma wajyp boldy. Meň şefaatym diýýär pygamberimiz ummatyma ba, meger illa sahibe bid'at. Sahibi bidgat ol adamy ki, öz zendigisinde atdy suratynda sünnetde ýok zatlar, bidgatlary amal edip, oňa ämin diýip, kabul bolsun diýip Allah kuwwat berip kesipýär, şol adamlara Pygamber sallam näme diýýär? Men şefaat etmeýän diýip. Hasan-y Basri rahmetullahi aleýhden rowaýat bar. O-da aýdypdyr ki, Pygamber sallam şeý diýip aýtdy diýýär. In ahbabte an la tuqafa ala sirat tarfata aýn. Eý ynsan, eý musulman, eger sen gawarýan bolsaň, Syrat köpürde bir göz ýummaçar mygdarça-da güýmenmänjek, hatda tedhulel jenne, ki sen dogry jennete girmeklik niýetiň bolsa, fela tahdus fi dinillahi hatdan bireýik. Öz ýanyňdan özüň Kurandan, sünnetden delil bolmany bir amaly bedgat suratynda döredip-de, şoňa amal etme. Eger şeýtseň, Syrat köpürden göz ýummaçar mygdarça geçip, dogruja barjak jaýyň jennetdir diýipdir. Allama Şatibi rahmetullahi aleý Ýene-de şu tada bir däne rowaýat getiripdir. Enne rejulen min beni Israil, geçen ummatlardan beni Israiliň kowmundan bir adam ibtedaa bid'aten, bir bidgat döretdi diýýär. Dinde ýok zady din ýalak edip, din ýalak kök edip, osam bir jedit ýol döretdi diýýär, sogapçy diýip. Fedaa en-nase ileýha feuttubi'a. Ozam adamlary çagyrdy, geliň şuňa, geliň şo bir gowy zat, biz salawat aýtýas, biz falan etýäs, biz doga okaýas, ýene bir zat etýäs diýip, şol halafy şerigat zady bedgata adamlary çagyrdy, adamlar-da gelip diýýär, muň diýýär, bedgatyna goşulyşdylar diýýär. Bir muddat muny adamlar amal edipdirler. Ve ennehu lemma arafa zenbehu amada ila terkutihi fenakabaha. O adam diýýär, Soňrak aňlady diýýär, meň eden zadym kitapda ýok, şerigatda-da ýok, men özümden bir ýol döretdim, sogap diýip ýene bir zat diýip, mundan toba edip, şi boýnunyň etegindäki şu süňkden muny ştatyny deşip, mundan-da bir däne zynjyr geçirip, muny baga daňyp, ýalbaryp aglamana durdy diýýär, Ýa Alla sen meni maaf et. Ýa Alla meni bagyşla, Seň aýtmadyk zadyňy, Seň pygambaryň diýmedik zadyny men adamlara bolman din, ybadat, sogap diýip märefi etdim, adamada indi muňa din, ybadat diýip amal edip gezipýär, Ýa Alla meni maaf et, men toba etdim diýip aýtdy diýip. Şo zamanyň pygambaryna wahyý bolupdyr. Feawhallahu ila nebiyyi tilke ul-umma. Şo zamanyň pygambaryna Allah Teala wahyý etdi diýýär, ki alla tawbete lehu. Şol adamyň tobasyny men Hudaý Teala kabul etmeýän diýipdir. O näme diýip, eger men muň günäsini bagyşlasam, fekeýfe bimen azalle minen nas, fesare min ehlin nar diýip. Ol adamlary ki bu gomrah edipdir, million-million, milliard-milliard adamlary harç etdirip, esrafy meňzeş zatlary harç etdirip, gelip dinde ýok zatlary, nagadar esraf zatlary edip bararhym, adamlar suratynda günäkärçilige mübtela edip-de, jähenneme garşy ýolapdyr, olaň kim jogabyny berjek diýip aýtdy Hudaý Taala. Men şul adamyň aslan tobasyny kabul etmeýän diýipdi Hudaý Taala. Otam şo taýdan men musulman ogullam, şuň hakynda bar ahym, gaty çekilmeklik gerek. Hasan Basri rahmetullahi näme diýýär? La tujalis sahibe bid'a. Ähli bidgat bilen oturyşma diýipdir. O näme diýip? Fe innehu yemriz kalbek. Şo seň diýýär, kalbyň meriz eder diýip. Dostluk jaýynda, muhabbet jaýynda hemme kişiň urşup ýörmeli diýen gürrüň ýok. Emma baryp bidgatyna hereket etme. Bärki wagtda salamaleýkim bolsa, şonuň bolup berşini ýürekden ýigren. Ýöne özün ýigrenme. We wagt gelse nesihat ber. We şol adamlar bilen oturyşyp turuşmaklyk, ýa şolaň bedgatlaryna baryp şereket etmeklik, şony täýidi emeli etmeklik. Weleýinki barahym oturan ýerinde äminini diýmeseň. Weleýinki barahym şolara barahym bir täýidi zabany etmeseň-de, şol oturmaklygyň bara Hudaý saklasyn şoňa emeli täýit bolup düşýär. Otam şo taýdan inşallah taala Şoň hakynda gaty Hudaýdan gorkaýly. Azajyk ömür Hudaý Teala bize beripdir. Bijire ihtilafatlar zatlar hemişe bolup durýar. Hudaý Teala aleýkum enfusakum özüňizi dogry duruň diýipdir. Halky ýola salmak biziň elimizdäki biziň halk halkyň hedaýaty biziň elimizde däl. Biz öz hedaýatymyz öz elimizde däl. Hudaý Teala hedaýat edipdir, ihsan edipdir. Şunda sabyt gadam durmaklyk Allah Taala fazly keremi. Oň şu taýdan şu bedgatlara mubtala bolmaklykdan we şolar bilen barahan ýoldaş bolup barahan gatnaşmaklykdan hanawadagi suratynda, ferdi suratynda gatyşyň hakynda Hudaýdan gorkmaklyk gerek. Allah taala towfik bersin. Erte agşam inşallah eger Hudaý taala towfik berse, şu bedgat hasenäň üstüne biraz gürrüň bereýin. Şu fukahalar bir mebna bilen bir zatlara fetwa beripdir, zahir Kuranda sünnet ýok. Şoňa bedgat hasene diýseň bolýar diýipdir ulama. Oň arasynda delil bar. Emma şu näme mebna bilen? Nagadar teleke daçy bedgat diýerleri, men bir inşallah mesallar bilen Allah taala towfik berse aýtyp bereýin inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.